dini bileni. Beş işi bir zay kıl musulman bolsaň ýöre Muhammedin dini bileni. 124.000 peygamber ötdi, her biri bir ümmet sany bileni. Aradwanlar giderler gapy köşküne, gijeler ýagtylar gowhur ışkyna, aly hatam başlar cennet işigine zomartlar geçerler nany bileni. Tap kurup ýürgýlerden gözledip, saylabalar her birinden hedir edip, bir agatyn sar tarafa hadladyp şehitler geçerler gany bileni. Uroda hemdemindir namazyň sıra, zekat gasabyňdyr imanyň ýaragy, bir gün bir at berseň magşar gün bir şekerler gyzyllandygyny bileni. Mawtum uly, mestan, asyk zaman içer. Kim azyl elinden gutular gaçar, Sırat köprüsünden salamat geçer, haka gulluk eden sany bileni.